hizmetkerlerine tereň rahatçylyk bildirem. Tengizbek Beýşenbek'e tereň rahatçylyk bildirem. 20-njy ýyl günü neberemdi ölümden kutkaryp aldy. Şu balaga men ömrü uzun bolsun, işine iyilik kalayım, ügülösüne baktılуу, taalaylı kalayım. Bugün de men 24-nji ýyl günü erteň menen Gölje'ge es aluňa çykkam. Oşonda dagы bir bala çöküp ketipdir, any dagы kutkasyp ölümden alıp kaldı. Razımın uşul Tengizbek Beýşenbek'e iki balanın ömrün ölümden saktap kaldı.